Ýene bir musulman doganymyň soragy diş bilen amal etmek dogrymy diýipdir da. Men dişimde bir zat görýän diýipdir. Şo dişimdäki gören zadyma amal etmek. Näme diş görüpdir? Bu dişimde diýýär Pygamber Huda salamyň hormatyna men doga etdim diýýär da. Dişimde diş gördüm, dişimde Pygamber Huda hormatyna men doga etdim diýýär. Şeýle bir zady amal etmek dogrymy we-de biz her wagt diş görsek şo diş şerigat ugurda bize delil boljak bolsa ikiden şaýat gerek. Kurandan sünnetden delil bolmaly. Şu biziň gören dişimiz Kuranda sünnete görämi ýa dämi? Kuran sünnete görä bolsa oňa şoň amal edamaly. Indi şu wagt şul adamyň gören dişi şeýle kem 89-njy aýat Sure Bakarada Welemma jahum kitabun min indillahi şu aýatyň matasynda ulamalar inçeme hadys getiripdirler. Pygamberimiziň hormatyny diýip doga etmekligiň irady ýoklugyny. Düşünip bilýäňmi? Haýsynjy aýat boldy? 89-njy aýat sure Bakarada şu bu aýat Kuranyň etegine inçeme hadyslar getiripdirler. Şu şu hadyslar bilen Hanefi mezhebiň ulamalary Ýa Allah öwliýalaryň hormatyna, pygamberleriň hormatyna, şehitleriň hormatyna doga etmeklik irady ýok diýip näme etdirler? Fetwa beripdirler. Elbetde şu taýda bir gürrüň bar ýöne. Şu soragyň gapdalyndan başga bir sorag geldi diýe, geldigili falan öwliýaň hormatyna diýeňde diýe, Sen hamana gitde Alladan dile diýip aýtdygyň bolýam şo diýipdir-da. Bu beýle däde o-da. Tewekkül ner bolar endişe maýa, Gewniň iberme her haýsy jaýa, Barçanyň daýanjy Kadyr Hudaýa, Alladan özgäge söýenji bolma. Söýenjiň, daýanjyň bir şo Hudaý Tagala. Ýalbarýaň şoňa, öwülýalaň hormatyna. Sen ondan diläňak, ýa öwülýa hormatyna o gidip Hudaýdan diläňak. Hudaý Tagala ki bu dünýäň patyşasy ýalak däl ki gidip oň ýanyna biri baryp dilär ýalak. Şeý dälmi? Hudaý Tagala beýle bir patyşa däl ki, Fela tadribu lillahil emsal, Hudaýa mysal urup bolmaýar. Sen şol ulakan patyşalaryň ýanyna barjak bolsaň, wezirleriň ýanyna barjak bolsaň, biranyň ýanyna barjak bolsaň, palança araçy gerek. Fela tadribu lillahil emsal. Hudaýa mysal urup bolmaýar, çünki Hudaýyň özi bimysal, Hudaý Tagala hemme ýerde bar. Onda sen araçy bolup duraryn, men palany sen maňa doga et ber diýmekde dogry däl, ürküden adamlardan ki, onuň bundan habary ýok. We falany öwlüýäň hormatyna diýip aýdaňda-da, ola Hudaýdan dile diýen gürrüň, ola bizden hüne habary ýok ki, Hudaýdan dilär ýaly. Düşündirip bilýäňmi aýtýanymy? Men şo doga etýän, ýa Allah Resullaň hormatyna, pygamberleň hormatyna, şehitleň hormatyna. Ho pygamber şo menden habary barmy ki gidip Hudaýdan dilär ýaly? Pygamber menden habary ýok. Menden ýeke-täk Allatalaň habary bar. Öwlüýalaň menden habary barmy? Habary ýok. Şehitleň menden habary barmy? Habary ýok. Onsoň şu taýdan bar ahy, öwlüýalaryň hormatyna çagyrylanda diňe Hudaýa sygynýar, ola-da Hudaýdan dileýär diýen gürrüň ýok, çünki ola bizden habary ýok ahy, bizden dil bize diläp berýär. Onda näme manasy bar şuň bilýäňmi? Hormat diýip aýtmaklygyň manasy näme? Manasy şu wede, hamana, men hamana Jelil hajyň ýanyna gelipdim, bir işimi bitirjek. Jelil hajy meň öz ýanymda durdy, sesini-de eşidip dur. Onsoň bar ahym, Mesut jan, Jelil hajyň ýanynda beter sylag-hormaty kän. Meň ýüzüm ýok muňa aýtmana. O men diýýän-de, men şeý Mesutda gawy bolýan, sen maňa şuň hatyryna, Jelil hajy meň aýdanymy bitir diýýän-de, eý şu manada şeý. Düşündirip bilýäňmi? Mesut dilänak. Bilýäňmi? Bu taýdaky doga hormat edilende käsem Mesudyň habary-da ýok bolýar-a. Mesut dilänak, men Jelil hajydan dileýän, Ki şuň hormatyna, şuň hatyryna, seň dostuň, men şuny gawy görýän, şo derekli diýip bana batyp aýtdygyň üçin. Düşündirip bilýäňmi? Ozam hormat diýen manada şu lopbaý mana şu bolýar, Ýa Alla, men-ä saňa bir arz eder ýaly zadym ýok, amalym ýok, ha, dogry bir düzgünim ýok, Ýa Rabbel Alemin, men Resullany gawy görýän, seň öwlüýalaňy gawy görýän, seň ýoluňa jan beren şehitleri gawy görýän, Ýa Alla şo pygambaryň hormatyna, men şony gawy görýän Ýa Alla. Şoň hormatyna men bagşa diýip aýtdygym. Düşündirip bilýäňmi aýtýan zadymy? Onsoň ýene bir erbet ýagdaýda döräpdir käbir türkmenleň arasynda. Şu wagt köp türkmen hormatyna doga edende diýýär, sen gitde Alladan dile diýip aýtýaň gürrüň diýen mana bar. Şeýle mana düşünýärler diýýärler. Ki bu-da bar ha gynansak muny bir dogrulamaly zatlar. Şerigatda aňyrda bir bar zatlar bolýar-da, bar zady bolsa tesbih etmeli. Bolmaýan düýp töşeni aýyrmaly şoň özi. Düşündirip bilýäňmi aýdýan zadymy? Şo sen hormat diýip doga etmek näme? Jaiz aga. Etseň edamaly. Etmeseň näme günäkärçilik ýok. O bizem mejbur bolup aýtýas soralanda. Bu-da iliň arasynda ýaýradylan zat. Ýöne biz oglan şoňa şo tälim beremizde tewessül etmeli. Ogul Hudaýa sygyn, Esma-i Husna bar, Ämalyň bar. Şeýdemi? Şu öz Esma Syfata şular tewessül bilen oglan şoňa öwretmeli. Biz magam fetwada otyr, çärämiz ýok aýdyp bermegi bolýar bilýäňmi? Ýogsam şu milletiň wagty kesen bir jaiz zat barda, şyň ir telekä barjak bolsa şuny aýtmak gerek däl dogry. Şo öli eşidýämi eşitmeýämi gürrüň barda. Iki tarapda-da ulamalar bar. O sahabaň wagtynda tebabüt-raý bar. Iki tarapda sahabalar bar, ulamalar bar. Allama Leknewi rahmetullahi aleý Mejmutul Fetawaň gapdalynda näme diýýär? Bagyşla, Hulasatul Fetawaň gapdalynda dördünji jildinde 331-nji sefede, 34-nji sefedinde näme diýýär? Iki tarapda aýtýar, öli eşidýär diýen-de bar, eşitmeýär diýen-de bar diýýär. Ýöne şu zamanda diýýär, öli eşitmeýär diýmek gowy diýýär-de. Näme diýip, öli eşidýär diýende näme bolýar? Sogabyň artýar. Öli eşitmeýär diýende näme? Günäň artýar. Hiç zat ýok. Haýsy afzal? Ikisi bir ýöne kepde öli eşitýär, eşitmeýär. Näme şundan näme gürrüň bolupdyr yslamymyzda? Bir tapawuty raý bar. Hiç zada degişli gürrüň däl. Eşitýär diýseň-de, eşitmeýär diý. Ýöne eşitýär diýeňde, hä onda gabryň başyna maňa doga etseň, ber diýseň boljak-oý, palan boljak diýip gürrüň döreýär-de. Şo taýda biziň fokalymyz şeýle bir zatdan bar ahyn ki, şuň jaiz zat, ir telekä barjak bolsa şony nätmeli? Gaýtarmaly. Sen şo oglan uşak uladyňda şeýle-de. Öýde oýnamaly zatlar bar, oýnasa boljak. Emma şul oýnasa, şu wagt oýnasa, şy näme etjek bilýäňmi? Ir telekä barjak. Şu taýda sen oýnatmaýarsyň-da sen şony. Nämeden çynym şony ir telekä barjak diýip aýdýan. Şo suratda. Onuň şu taýdan hormat diýip doga etmeklik köp dişinde görüpdir-de, tarapasy soragsyz diý. Dişinde gören zadyňa şerigatda bar bolsa amal ede, amal ýogsam-da o gerek däl.